Çöregi näçeden satýaňyz? Bir manatdan. Bir halta undan näçe çörek çykýar? 100 çörek çykýar. Klient ýaman däl. Satýas günde bir otuz-kyrk manat. Şu çörek bişirip satmakda kynçylyk ýüze çykýarmy? Çykýar elbetde. Aýaklarymyzy gymyldada bilmeýär. Harlygyň derdinden baryp agzymyzyň şylyňyny akdyryp, bir käse çaý içip ýatýas. Ýene ýary gijeden hamyr edip başlaýak. Aňsatmy? Siz näçe ýaşyňyzda? Nesip bolsa onunjy fewral gelse 70 ýaşaýan. 70 ýaşda çörek satýan. Maşgalamyň ýeter-ýetmezligi barada. Biziň Birata şäherçämiziň bütin ýaşlary işsiz, çörek satýarlar. Hojalygynda urşam kän, ýeter-ýetmeziň dereginden azajyk mümkin bolsa azrak iş meselelerini ornadyp berseler ýaş gelillere, ýaş oglanlara, ýaş agtyklarymyza elbetde biziňem azajyk maşgalamyz dikelerdi. Merhemetli Prezidentimiz şu sözleri radiodan, telewizordan eşidip Birata şäherçesine hem azrak bir kömek iberse bizem bir şat bolardyk.